Tam hormatly Ykçam TV kanalynyň agzalary. Ine şu ýene bir täze videomda başladyk. Bugünkü videoda size aýdymlar minus etmegi öwretmekçi. Yani aýdym nähili minus edilýär diýen soraga jogap. Şu görýän programmada Voice Pro. Şu programmany ýükläp alýas. Şu programmanyň kömegi bilen biz islendik aýdymy minus ýerdeге getirilýär. Häzir nähili minus edilişini öwretmekçi. Şu görýän ýerimizde sağ gapdanna ekranymyzdan basýar. Meselem şulaýdym, awdiýaň buň diýen aýdymy. Üstüne basýarsa, näşakda görýänje tolkun. Indi näme etmeli? Şu görýänje mikrofon şazyp duran düğme basýas. Näýem biziň aýdymyz häzir minus ýagdaýa ýetirýär. Birazajyk bir egleýe gaty köpdäl 1-2 minda bolay wagt gerek bolýar. Näýem aýdymyzy minus ýagdaýa ýetirdi, diňläp görelim. Hormatly tomaşa etdiren nazarlarymyz. Näşe edip aýdymlary, islen aýdymlary hem şu programma kömegi bilen minus edilýär. Şuňky videomuz gysaça hem şundan ibaret. Videolarda görüşençe hoş sağ bolun, kanala agza bolmagy unutmaň we jan-jagada basyň biziň täzeliklerimizden ilmidam habarly bolup turan. Hoş sağ bolun.